Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Allaha sygynýan Hudaýyň gapysyndan kowulan şeýtanyň şerinden. Bismillahirrahmanirrahim. Dünýe we ahyr rahmatyn döken Beýik Allaň ady bile. Elhamdu lillahillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ard ve lehul hamdu fil-âhireh ve huvel hakîmul habîr. Allaha hamddyr. Hamd, öwgi, öwmek Allah üçindir. Hamd Allah üçindir. Muň manasyny inşallah işdä öwrülip gysga içine girip manasyny hyzmatyňyza ýetirerin. Elhamdulillah. Kämil öwmek, kämil hamd Allaňkydyr. Ol Allaýyky ýerdäki we göňdäki zatlaň eýesi. We we lehul hamdu fil ahira. Kyýamatda-da hamd Alla üçin. Jennete giren adamlar Elhamdülillah diýjek. Kyýamat gün adamlaň arasynda adalat bilen mähkemeýi adli ilahi zulm eden zalym, zulm edilen mazlum, Hak eýesi, bergili, algyly, tamam mahlukatyň arasynda adalat bilen höküm ýörüjek, şonda ynsan Elhamdülillah aýtjak. We lehul hamdu fil ahireh. Kyýamatda-da hamd Allah üçindir. We huwel hakimul habir. We şu Allah eden işleri hikmetli, manaly we hemme zatdan agah, habarlydyr. Ikilenji aýaň manasy. Ýa'lemu ma ýeliju fil ardy we ma ýahruju minha. Allah bilýändir ýere girýän zatlary we ýerden çykýan zatlary. Otlardan, suwlardan, kütlerden, zererden we peýdadan. We ma ýenzilu mines-semai we ma ýa'ruju fiha. Asmandan ýere inýän zatlar, rahmat bolup inýän, azap bolup inýän ýagyllar, daşlar, çägeler, ferişdeler, we ma ýa'ruju fiha, asmana çykýan zatlary-da Allah bilýändir. Ameli salyhler, ameli salyhyň göterip alyp gitýän ferişdeler, tüsseler, ýeller, otlar, her näme bolsun. We huwer-Rahimul Gafur, Şol Allah mähriban we musulman adam ýalňyşsa günäsini geçýän Hudaýdyr. Üçülenji aýeýi mübärekäň manasyna gireýliň. Sureýi Sebe şerif 22-lenji parada. We kalellezine kafaru la ta'tina-s-sa'a. Kafyrlar aýtdylar bize kyýamat gelmez diýip. Kul, Bela we Rabbi lete'tiyennekum alimil gaýb. Eý Rasulallah! Kul, aýt adamlara, Bela we Rabbi lete'tiyennekum. Allah bilen and içýän kyýamat üstüňize geler diýip aýt. Ol Allah bilenki gabatdaky zatlary bilýär, Şol Alla bilen and içýän diýip aýt adamlara kyýamat geler diýip. La ýa'zubu anhu misgalu zerratin fis-semawati we la fil-ard. Alladan gabat bolmaz ýerde gögüňde hiç bir zat. Misgalu zerratin sary garynçaň aýagynyň ujunyň agramy içede hiç zat Hudaýdan gabat zat ýokdur diýýär Hudaý Taala. We la asgaru min zalika we la akbaru illa fi kitabin mubin. Zerreden-de giçi bolsun, kiçi bolsun, ulakan bolsun, uly bolsun, hemmesi ýazygylja açyk bardyr Hudaýyň ylmynda we Hudaýyň aýdan ýerinde. Liýejziýellezine amenu we amilussalihat Allah gabatdaky zatlary bilýändir we kyýamat-da boljakdyr. Iman getirip, amel-i salyh eden adamlara padaş bermeden çürim, jezaýy haýr bermeden çürim. Ulaike lehum magfiratun we rizkun kerim. Iman we amel-i salyhda gezen adamlar ýalňyşyp eden günälerini Allah geçerin we olara uly yrsgal bererin ki oň ady jenneti jawidan bolsun. Bäşilenji aý aýeýe kerime, aýeýe şerifäň manasyna gireýliň. Wellezine sa'u fi aýatina muajizina. We ol adamlar ike Kurany halkandyrmajak bolup, Hudaýy utarys, Hudaýy ýeňjek bolup zähmet çekýäler. Gaýta aýdaýyn pitaýynyň manasyny. Wellezine sa'u fi aýatina muajizina. We ol adamlar ike Kurany ynandyrmajak bolup zähmet çekýäler adamlara. Kurany Kerimi adamlara ynandyrmajak bolup zähmet çekýäler, Hudaýy ýeňjek bolup, Hudaýy utjak bolup. Ulaike lehum azabun min rijzin elim. Olar üçin gaty we ynjytýan, awundyrýan azaby jähennem bardyr. Halky ynandyrmajak bolup, öz-ä bir betbagt, uly zähmeti ony-muny imandan alyp galjak bolýar. Daş ýerlerde işleýärler. Başga şäherlerde, başga ýurtlarda işleýärler. Başga ýerlerde ýa öz ýurdumyzda okyýarlar. Ylmyň yzynda gezip bererler. Yrsgalyň yzynda gezip bererler. Okyýan ýeriňizde, işleýän ýeriňizde bir neferiň kefine gidip dagy Kurany size ynandyrmajak bolup, Hudaý pygambaryň imandan çykarjak bolsa, heý-weri pikriňiz, hawasyňyz jem bolsun, nur iman gursagyňyzdan syfyrlamasyn. Altylanjy mübärek aýat. Allah aýdýar, We ýarallezine utul ilm ellezî unzile ileýke min rabbike huwel hakka we ýehdî ila syratil azizil hamid. Ylymly adamlar bilýändirler Şi saňa iberilen Kuran, Hudaý Taala Muhammet pygambere aýtýar-da, aleýhissalatu wessalam, Ylymly adamlar bilýär diýipdir, şi saňa iberilen Kuranyň hakdygyny, hakdygyny, dogrudygyny we yzzat eýesi bolan uly hamd aýdylýan Hudaýyň ýoluna gaşyn çekýänligini çyn ýüreginiň eteginden bilýär şi ylymly adamlar diýipdir. Ýöne öz ýanlaryndan halkyň kefine gidip, ýa öz ýanlaryndan musulman bolsala, milletiň gözünden gaçarlarmyka diýip, imansyz gezip berendirler. Allah aýdýar şuny. Sure-i Sebe, altylynjy aýat. Indi sada manasy, We ýarallezine utul ilm, ellezî unzile ileýke min rabbike huwel hakka. Ylymly adamlar biler diýipdir, Kuranyň hakdygyny diýipdir. Ýedilenji we sekizilenji aýaýa kerimäge gireýliň. Ýedilenji aýatda kafyrlar pygambarymyz barada bir aýdan kepleri bar. Wa qalellezine kafaru hel nedullukum ala rajulin yunebbiukum iza muzziqtum kulle mumazzaqin innekum lefi halkin jedid. Pygambaryň zamanynda kafyrlar gürrüň edipdirler, indi manasy we kafyrlar aýtdylar, Eý, o tada biri bar, Muhammet pygambere aýtýarlar, aleýhissalatu wessalam. Ol aýtýar, Şi hysyrdap, çüýrüp gideňden soňra-da ýene dirilip kyýamat bar diýýär. Eftara alallahi keziben em bihi jinneh kafyrlar aýtýar. Özünden mejerip Hudaý aýtýar diýýär şi Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam. Ýa şu hakyldan çaşypdyr diýýärler kafyrlar. Allah Taala näme diýýär? Belillezine la yu'minune bil ahireti fil azabi we'z-zalalil ba'id. Belki Allaha kyýamat gününe iman getirmeýän adamlar azapdadyrlar, jähenneme barjakdyrlar, we'z-zalalil ba'id, heý-were daşdan azaşyp gezip berendirler diýýär. Allah Taala olara delil aýdýar kyýamadyň bardygyna. Ahyrky aýatyň manysyny aýdaýly oham tamam. Hudaý aýdýar dokuzlanjy aýada, Efelem ýeraw ila ma beýne eýdihim we ma halfahum mines-semai wal-ard. Kyýamat ýok diýýän adamlar öwünde yzynda şu asmany ýeri görmeýärlermi? Gaýta aýdaýyn. Hudaý Taala aýdýar, Efelem ýaraw ila ma beýne eýdihim we ma halfahum mines-semai wal-ard. Kyýamat boljakmy diýýän adamlar şu öwünde yzynda ýeri-gögüň görmeýärlermi? Ýagny näme? Ýagny adamlary gaýta diriltmek aňsat bi azamat ýeri-gögüň ýaradan Hudaýyň ýanynda. La halkus semawati wal ard akbaru min halkin nas diýen ýaly-la. Adamlara aýt diýýär-de Allah Taala pygamberimize, ýeri-gögüň ýaratmak kynmy ýa adamy ýaratmak kynmy diýýär. Allaň ýanynda hemmesi aňsat, ynsanyň zehnine görä aýtýada. In neşe nahsif bihimul arda. Hudaý aýdýar, Eger ýeri ýaryp-da adamlar ýere gaşyn gitseler adamyň elinden zat gelmez diýýär. Ýerler titräberse. Aw nusqit aleýhim kisefen mines sama. Asmandan daşlary ýagdyrsam, ynsanyň elinden zat gelmezdi. Ohm Hudaý Taala seni musulman biz musulmanlara aýdýar, Inne fi zalike leaýeten likulli abdin munib. Şu aýdan şu aýdan aýatlarda, şu iberilen Kuranda Hudaýyň gapsyna geljek adama ders bardyr. Jedelleşjek adam jedelleşer durar. Emme hakylyny işledip Allaň gapsyna men öwrüljek diýse boldy diýipdir. Ol okan zatlary, ylymlary, dersleri aýtdym diýýär Allah Taala.